Türküň almalar. Waý alalla. Alalla. Omo bahalaryna seret. Hany. Waý ýerli almalay türküňkiden alaly. O türkden alardy sag ol. Salyşdyrda gowusyny men salaýynmy? He, özüm salyşdyraýyn. Ba Allah paket. Bu gün palawjygy ýäýeli men Sen tuwap ber. bişirseň iýäýeris. Waý gülüm saňa pişirip bererin özüm. Şu gün palawjygy ýäýeli kakasy. A ilk gören zadyň däldir o palaw ýäýeli diýip. Al al indi tüwi. Daşoguz tüwüsinden alaýyn näme? Men daşoguz tüwi iýemok, men Mahmut tüwi iýjek. Ha dagy nä saňa daşoguz tüwi iýdirip bormy? Mahmut iýdiren diňe saňa bolmaýarmy? Mahmut tüwi omo bahasyny bilýäňmi? Han Daşoguzyň ýerli tüwleri bar gül ýalak. Nämesi kem şo? Hytaýlara özüňiz oýnadyp ýörsüňiz. Bar al, me. Baljak ýediň geldim balam. Waý balyk bar eken alaýyn-la. Marketde ýok zat barmy? Balyk bar eken diýip ata-babaň balyk iýipdirmi? Hemme zat bar-da bärde. Men şu ulusyndan iýjek. Amurmy? Ýok. Hä gowusy kefal-sefal alyp bereýin-de men saňa Men gyzyl balyk. ulusyndan diýdim, ulusyndan iýjek. Uly zatlar gowy bolýar. Jany bar. Sen näme diýseň şony alyp bereýin näme? Iýesiň geläýdi-dä. Iýesiň gelse ölesiň ýok. Me, kil, kil. Şuň bilen oňarsyň. Geç. Gaçygy ne iýersiň? Ýegenjikleňe-de şundan alaýaly. Kakasy. Näme? Şokoladjagaz alan boldum. Men KitKat iýemok, ýegenjikleme wapşe ýüzüne seredenok. Bilýän-ä sen KitKat iýmejegini bildim-dä. Serial görüp, çaý içer ýaly. Serial görüp diýip, nä türkmen serialy gutarýamy o şokolad iýmeseňiz geçenok bu şolaň wagty. Gutarman geçýär-ä bir başlasa. Hany gül ýaly şokoladlar bar. Keýik diýdi, şänik diýdi, bars diýdi. Al ine şulardan. Ana şondan bäş-alty sany ýegenjiklenme. Pianino şokoladçyklardanmy? Şu sajaga çalardyň do re mi fa do re mi fa. Goýan ýerinde snikers iýmeseňiz hiç zat bolmaz. Hersine birini al çagalaň boldy. Ewa Ermak çigdem aldyňmy? Ýakadan pulumdan aldym. Aý şo ýakadan puluňy aldyň-da, meň öýümem, maşynymam seň ýakaň pulundan aldyk-da, ýo biz işlämzag-a bul öýde. Ýör indi. Ewaý Dubaý şokoladam alaýdyňmy? Hawa, seň kartyňdan aldym. Oňarypsyň. Iki sanagynda galmaly-a, bäş birini alýaň. Bolýar, yzda galma.